Berme pelege. Pelek bazy bermiş jümle jahana meniň ygtyýarym berme pelege. Köňül guşy uçup gitse her ýana mätäç etme ganat guýruk ýelege. Bidöwlet ynanjaň, kätip käýinjeň, Ýedi ýeser bolsa biri göwünjeň, Baý halky ýaňra bor, garry öwünjeň, Çalyp bolmaz şal agarsa çelege. Orda başy bolmak aýra kyn bolar. Parça geýse, gyz oglana syn bolar. Dul gözüne garry näzenin bolar, Ýene gözün aýlar köre çolaga. Çepine aýlanan çarhy pelekdir. Adam ogly, gelen bary heläkdir. 72 millet bölek-bölekdir, Bir bölekden goşma özge bölege. Ýol üstünde ölsem, Ýola atsalar, razy men, üstümden basyp ötseler. Magtymguly diýip adym tutsalar, gören göz zor tatar, eşden gulaga.